Assalamu alaykum, hormatly gyzykly kanaly agzalary we mehmanlary. Ýagşymysyňyz? Sagaman işläp, okap we ýaşap ýörmüsiňiz? Sizin ähli tutan işleriňizde üstünlük arzu etmek niýeti bilen bugünkü videomyza başlaýarys. Hemişeki bolşýaly, bugün hem men siziň bilen ören gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşaryn. Bugünkü videomyza geçmezden öň men sizden ilki bilen etjek haýyşdym. Gayret edip şu kanaly agza bolun, like basyň we tesbir ýazyň. Bugünkü videomuz Dana Sözler adly videonyň dowamydyr. Dana Sözler 2-nji bölüm. Aýtjak sözleriň sany köp bolmasyn, agramy köp bolsun. Ata sözü. Her gören zadyňa ynanyp ýörme. Duz hem ilk görnende şekeri meňzeýär. Arap nakly. İmek üçin ýaşamaň. Ýaşamak üçin iň. Sizin girdiğiniz şahsy özsüňize baglydyr. Ýuwaş bolsa da öňe tarap edilen hereket hiç hereket etmezlikden gowudur. Confucius. Amatly wagta garaşma. Amatly wagty döret. Her wagt amatlydyr. Her adamyň özüniň dünýä garaşyna görä synedişi bardyr. Bir adam bägüle seredip onuň sapyndaky dikeni görer we beýleki biri bolsa şol güle seredip söýgülisine şeýle odun bägüli berýändigini. Hakykaty gürleýän adamyň ýatkeş bolmagyna gerek ýok. Mark Twain. Durmuş edil velosiped sürmek ýalydyr. Balansy saklamak üçin elmydama hereketde bolmaly. Albert Einstein. Iň esasy zat näçe uzak ýaşadygyň däl, eýsem näçe gowy ýaşadygyňdyr. Seneca. Diňe mazara giren soň çykalgy ýokdur. Başga ýerlerde elmydama çykalgy bardyr. Durmuş diýen teatrda diňe iki zada tomaşaçy bolmak ruhsat edilen. Olaryň biri Hudaý we beýlekisi onuň perişteleri. Francis Bacon. Bir kapı yapılsa, mün kapı açılýar. Ýöne adamlar elmydama şol ýapyk kapa seredip, onuň ýene-de açylmasyny umyt edip, beýleki açylan mün kapyny görmeýärler. André Gide. Gitjek ýeriňizi anyk bilmeýän bolsaňyz,
islemediğiniz bir yere barıp bilirsiniz. Lawrence Peter. Söýgü adamy inanılmaz derecede üýtgedip bilýär. Terence. Arzuwuňyza ýetmegiň ýeki ýoly, oňa ýetmek ýolundaky gorkudan şol arzuwuňyzyň has uly bolmagy. Bobby Unser. Öz arzuwlaryňa ýetmek üçin elinden geleni et. Ýoksam başgalarynyň arzuwlaryna ýetmegine kömek etmäge mejbur bolarsyň. Farrah Gray. Gaharlanan wagtyň onuň getirjek netijesi hakynda pikir et. Confucius. Özüňiň erwet taraplaryny gowy bilmek, başgalarynyň erwet taraplaryny düşünmegiňe kömek eder. Carl Jung. Hil hereket däldir. Endikdir. Aristotel. Anha dostlar, şunun bilen şu günkü videomuzun hem soňuna geldik. Eger siz şu videonu halan bolsaňyz, onu gaýrat edip agza bolun, like basyň we tesbir ýazyň. Hem de dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.